Goňşy. Salowmaleýkim. Waleýk. Gowumy? Armada. Äýnegiňi täze aldyňmy? Hawa-laý, reklama üçin dakynyp ýörün. Eý, şu bolşuňa-da adama göwnüň ýetenok-aý. Ýok-la, goňşy, göwün ýetmezçilikden däl. Ýöne sebäbini bilesim gelýär-dä. Sebäbini bilesiň gelýärmi? Gel onda men saňa sebäbini aýdaýyn. Sebäbini aýtsam, Weşnagordaky Mährini bilýäň-ä? Hawa. Arada jaň etdi net nomerden. Onsoň? Onsoň şol gellejeň aldy. Onsoň näme boldy? Aldyň-aý. Onsoň näme boldy, onsoň näme boldy? O gellejeň ýanyma gelenini bilýän. Ondan soň gellejeň görmedim men. Bir ýerlere gitdi ol. Bir hepdeden soň sag gözüm bilen zordan görüp başladym. Ine-de çep gözüm.